Assalamu alaikum vatandaşlar. Ben doğru akıllarım yine aydık geçiptir. Hakikatçıl adam size hakikatten başka hiç de ödürlep bilenler. Şu hakikat neyse ağacı ortada. Ama yalançı adamda onun alpeskelçilik hiç ümide çıkmaz. Sebebi yalançı adam size İslam adamını bitirmeye vaade vermeyeni hiç tatçı doğrunu. Şu süreden bana edetim olmasa da yine de yazdırmaya mecbur ettirdiler. Olmadı bana ne meğerek deyip ne razıçılık güldüren keyin adam oldu. Yani şu bizim halkımızın taşını, içini bolup veren son kulaşıklığa sinedip ben öğüdüm çıdabilmedim. Şu sebeple sizin hem de ağacı hakikati görkezmeye makul bildim. Olmasa onların bilen sizin köpüğünüzden şu hakikat görünüze yaramacağını. Yani ben şunu da sizin kulağınıza o tüyücüce hem yakınlıca sözülerin doldurmam. Onun ağacının ya da vatanı dışarı. Sizin hem de mullukan adam kemale gelip yurdun taşındaki üt düşük durmuşun tezinin vurup yetişen. Yani sizin köpüğünüzde sizin ayak ıydınızçı da yok maşenlikler. Şu sizin başınıza oynap görüşlerine sinedip bakarım ya şu haramda adalara. İlleşler katı görseniz görmeseniz benim emedil sizinki gali. Şu ayçıklı atlama hakkım bağdır. Şun için üstünce dinleyen analiz edecek olun. Suud dama çıkacak olun. Neticesinin manasını alın. Sizinle birleşmeli yanınızda onu benim diye oturuyorum. Ben taşımdaki anamdar adamlarım şu tekliği gorluya. Öyle bir yerde esası yüze çıkan mesele kim bilen, kim birleşmeli. Men tekliğime ehli halk birleşmeli. Sizin kulağınızda olsa neyme uyarlar. Liderler birleşmeli yalar. Edil özüme gidek kaldıra bana ha çopun öyle yok. Men köp vaktin verdiğine öz kellem işledip suud çıkarmanı onrayan adam olup yetiştim. Hudaya şükür. Böyle yanı diğeri köpsünü gerekmişin şonun yal çopun. Onum kabul edili. Yani ol çopunlayıp sayılacak kolyanlarınız kim? Şon tıynak gördünüz mü? Eğer sürüyün başına möceği yaşağılı çopun edip belleseler. Şu sürüyülen neyem olacağına sizin gözünüz yetkendir'e in olmanına. Yine gıybat diyorsunuz bilen kâbiriniz. Yani ben şu zatları size aytmanım, yüreğimi yırtmanım, cennette yaşayan yerli yaşayabilen sizin köpüğünüzden tapavutluqtu. Ay başak ordunlarla deyip emma siz men halkım bana göbek kanımı beren toprağımın çağaları hem inmur namus şanlı milletin mertebeli oğluyduları. Şimdi benim sizden şuun yüze vursam ya da ya ecizlik edip tapavut yok. Onunla kim bizim doğun yarlımıza başka kömür edip oğurlasın, kovasar olsun. Yani şu sebeple ben size yüzden oturuyorum şu vakit. Hem böyle gelin şunlukça size hem İslam dilerlerinizi verecek diyen adamları orada sinedip görülün hani. Böyle mi? Özüm şu İngiliz'den başlayayım. Yine edil şulu adamdan. Aslında o kim? Yok onun özü hakta aydıp bir anda atlarını benim dinledim üstücü. Öğremenin bir necis kılığıma bana verilen malumatları özüm için yeni ortapır bağırlap özümü de yüreğimi cay olsun deyip yüreğimi de düşen kavut. Doğrusuna etsin. Yani şu adama da değişli malumatları bağla uğramdı. Bana gata keyin ve teatin teadirlikler aşırı uğradı. Tevem benim öz hünerime ve bilimime göre sataşıp veren vatansever hoşarlım bana keyin malumatları getirip oturuyorlar. Şu malumatların arasında da Edil Murat Kurbanov faktı interesli malumatların istaşıp uğradı. Yani şu Murat Kurbanov'un kimdiğini bilecek olsanız gelin ilk bilen başka ol size ne atan şu adama sinedip görülüm. Yani şu adamın adını Nebu Vural diyerler. Bu adam öz hünerini gatı meşhur ve adalan Aikido görüşünün ustadı. Bunun öz ullokan hem adı verili Aikido Federasyası ama. Özüm şu adam Aikido'da Garavuşoğ'un 7. dan derecesini yeten ustad profesyonel. Yani buna ne için şu ünzüm çekildi? Onur ayratını o teasin. Şu adam köp vaktin veri dine Avrupa değil. Hatta ehli Orta Asya yurtlarına şunun arasında da Türkmenistan'a gelip aylanıp veren adam. Özüm eski vaktin devamını Türkmenistan'ın mahkama işgərlerine yürüyde puluna çağırılıp öz tecrübesini okudan adam. Bunu özüm şu Fransa'da yaşayan Türk rayatı.
Hinden bir şu gıyız hıcık diyeceğini etkilen şu adamın usatlığına. Hinden şunun şagirdlerin arasında kim vaka bir sinet görür vakalı? Tanıdınız mı? Eddil özü Murat Gurbanov ödüm Aikido görüşünü gara uşağın 5. dan derecesine yeten ısat. Hinden bir pikir edip görün. Bu kişi niye de tanışıp bilirdik ya? Sebebi 5. dan yetme üçün pesinden 15 yıl turgunlaşu etmeli. Onunla inni sizin ehliyinizi təzeden şu adam bilen tanıştırayın. Ödünü men uruluşukçu deyip bilen adam aslında Türkmenistan'ın Milli Hukukçuluk Komitetinin podpolkovniği Murat Kılıçevich Gurbanov diyorlar. Siz bärde de bana karşılık kökünü diýilersiniz. Bize kim bolanyny näme? Diktatör ayırmağa kömek etse bolýa da bolýa onun kabul etjek bolany. Ýöne onu menne ýene bir sorup üýde çykýar. Siz özüňizden bilýänsiňiz eger şul ýa-da ýene başga bir özüne lider diýip ýa diktatora garşy güreşýän adam edil häzir ýurdun işine giýräýse muňa bilen näme boljak bilýänsiňiz dogry dämi? Şoňa gözüňiz ýetkendir. On aladyma näýli jeza berilýäni rejim tarapdan. Onun bana inni şunu gollayan adamlar hemmeňiz bileji üýşüp düşündirjek bolsaňyzlar bir meseleni nädip hem ne sebäpli şu adam şu ýylyň 29 maýyna edil koronawirusyň ähli dünýäde mewjud duran wagty ýollaryň pitiklerini wagty ýurdun içine aşyp ýa-da Türkmenistanyň içine aşyp edil iki günüň içinde de ýyzyna gaýdyp bildi. Ol mahal bizim hemmämiziň bilişimiz ýaly ýurdun daşyna diňe haramdagyň maşgulasynyň spesialistleri gatnaýa bilýärdi. Men düşünürdüm eger iki hepde bolan bolsa ýurdun içinde iň bolmanyna. Şo gizli ýollar bilen belki girýän bolardy. Onu biljekkä ýöne edil iki günüň içinde nädip hem kim içine girýär. Şonu maňa aýtsaňyzlar. Şo soraga jogap tapylýarmy? Size suwutnama gerekmi? Baş ötünü. Onunla şu Murat Gurbanowyň Facebook sahypasyna girip göräsek näme bolýar? Ýoldaş podpolkovnik belki undandyr. Ýöne Facebook'ta senin ähli eden hereketleriň geolokasiýasy ýygdyrly beýan edilýändir. Onuň güýnalsak da bolýanlar gadyrly mahamatçylar. Sizin wara şu tupolyňyz şu taýda görnüp dur. Sizin bolsa jenap millioner iň bolmanyna beýle krahabor bolman şu ýurdun içine gideňizde täze telefon alyp gitseňiz bolmaýarmy? Ana sereden adamlar Facebook akkauntynyň geolokasiýasyny 29 maýda niýe görkezýär? Şu adamyň sahypasy. Aşgabat. Ýoldaş Gurbanov. Siz onu näme haramdaň personallaryny samolotyna barp gaýtdyňyzmy taý? Başga ýola bilenmokmen o döwür. Ondan soň edil samalotdan düşüp ýetişmeýänkä ýoldaş podpolkovnik Gurbanov internete çykyp 1 iýuny özüni DWT hereketiniň lideri diýip atlandyryp başlaýar. Diýmek, size bu herekete baş tutanlyk etmek haramdaň özünün şeýle möhümli derejede buyurup geldi. Şeýle dämi? Men ol haram eşeň olaram killesi düzüdäligini gözlemekdi. Ýöne edil özüne aşy görüşip başlajagyny ýatsam tursam kellemede gelmezdi. Onunla belki siz Jenap Gurbanov bizim halkymyza bu täsir meselelerini çözmäge kömek ediyorsunuz. Nädip siz ýurda aşyp ýygyňyza gaýdyp bildiňiz? Bolmasa luboy normalny opozisiýonyň oturjak ýeri odan nepedir? O tak baransaň. Çoňa jogap berdiňizler. Hindem bundan soň bolýan hereketlere synedin adamlar. Edil 2 günden soň, ýagny 4 iýuny internetde Allah Murat Rahimyň 9-njy videosu çykýar. Instagram 9-njy videosu. Şu onun hal Murat Söýünowden pohumypdyrmy bağışda diýip oturan adam edil kellesine taýak degen ýaly ýene de täzeden ähli güýjüni toplap hüjuma başlaýar. Bu üýtdüş bilen düýbüni gözläp ýene de şu Gurbanyň sahypasyna giremde anyk jogabyny tapyldım. Dostlaryň sahypasyny biz kimiň adyny synedýäs? Elbetde Allah Murat Rahim. Allah Murat seni görýän bolyn ösüş bar. Какой-то майор Белжановым кураторлыгынан подполковник кураторы мунасип болмолса. Туламе утлыян.
Elbette ol takipatında hem Muhammed Tücümma hem kän ýene-de täzin adamlar we gazakly firmalar ýüze çykyp. Esasy ünsümi çekenem şolaň arasynda şu karga firmalar boldy. Ýene sinedin şolaň atlaryna Darganata karga, Murat Şarif Amul karga, KMF karga, Türkmenabad karga, Mari karga ve beýlekiler. Ödem hemmesem dine ýurt içindäki firmalar. Söýýärler mi? Başga şaýdamyzda şu daşar ýurtlara ýük taşıyan kampaniyalar. Bilşimiz ýaly Jenap Gurbanowyň şu adyny Fransada bir kiçirak howpsuzlyk bilen meşgullanýan firmasy ma. Ýöne onuň ustanoy kapitaly bir götüwaşy kakoýda 4,5 miň euro. Ben geçen habarymyň dik geçdim. Ýöne düşünürem ok. Ol edil men bir aýlyma ýakyn. Ondan näme kolluka bul adama ýeminde ýurduň içindäki munça kargy firmalarynyň dostlugy. Ene şonu bana saparyklygyň taporynyň edin derni ýadyma düşdi. Ýurdun içinden haram tohumun eden oğurluk pullary edil şulary ýaly karga firmalaryň issi bilen daşary ýurtlara çykarýardy. Ýadyma düşýärmi? Diýmek, ýoldaş podpolkownigim şolara ençe meýillap öz firmasynyň issi bilen elinden gelen kömegini edip durdy. Edil biziň şu halkyň dawana bilen eden gazançyny oğurlamakda gollany öpdirdi. Ya ýalňyşýarmy ýene watandaşlar? Siz özüňiz bu hakda näme pikir edýäňiz? Özüm üstürk gördüňizmi? Şu Gurbanow Amerika gelenine, onların şu birbirinin ýerine oturan adamlar hem her biri özüne şu men lider diýip bokurduklarını doldurup otururlar. Birden depelerinin soğuk suwuyla ýaly dine Gurbanowyň liderligini kabul edip leppe edip başladılar. Murat Kılıçoviç, siz bulara näme bir şey etdiňiz? Ya prosto gorkaýdyňyzmy? Götüňiz aşarynyp. Ol ýanynızdaky Hyzyr filana düşnükdi. O haramzadan şu ýurdun içinde eden etdiklerinden soň şu Türkmenistana 16 ýaşlyja gyz zorlap ölümüne sebäp bolan soň ýurtdan açmadyk boldy munyň hamyny dirligine spradylar. Bu eşoğlunyň hemme jinayatlary hakda men uju paşty taýin tüjedim amma onu hemmeňde de gorkaýarmysyn. Özüm ýüzüne durup şunu suwutnamasyny anyklap oturan adamyň adyndan ýöne iň bolmanyna şu Narjan Muzapperowyny alabızda bu daýdamyz sizi ýigrenip size tarap tüýkürip otyrka birden mırlap duran pişiwe dönäýdiler. Ýene edil şu sebäpli muňa bilen hiç kim mitinge de çykmady. Şu Houston'da da, Washington'da da, New York'da da sebäbi bärde ýaşap berenlerin köpüsi gaty gowtanýar bu daýdany. Köpüsi doğrudan mundan gorkýarlar. Sebäbi munyň nähili şirraýdygyny bilýärler. Şu sebäpli o kongresim başa barmady sebäp o tawuk getegiren ýaly girmersiň. A şahsiýet tökbünde siz epesi atlap o tag giyjek bolun oşurdur jan onlar. Siz kimin başyna aýnap berdiňiz? Näme samurda oturdyňyz endaýdy? Ol näil aýratyn security sen ahranýat edipmiş Washingtonna. Oňaly gulluk göga berdi. A bolýasyny aňarda oturanlar, Türkde, Kiprde oturanlar watandaşlaryň sowatsızlygy bilen peýdalanyp kellelerini giydirdiňmi sen onu näme etçiňe de oturýarsyň? Ýani biz berdi görüp otursa, şondan soň sen ýanyňa adam çykarmy? Her sözünde yalan sözler oturup bolsaň, sen milleti sapsyp kelle giydiňmi ho? Sowatsızlygynyň peýdalan. Edil şu Allah muranyň merekeni kelle giydirýär, şu Hudaý uruny şatlygy reklam edenine ähli internetde mene kellemi bir bedril bok tökülenýär boldum, şu wideony görüp. Ya siz ýylatyň anamdalygyny var diýeňim şeýdip, näme sen çynap ýudurlar diýip. Ya şeýle äskirimde okmy öz halkyň diýýär. Narjanam, eýem şu men süjetimiň çykýanyny eşitip öňüne aldy. Hem şu soňky çykyşyny ýene de şu gulagymda ýakymlyca sözlerim tapdy. Özüne aklyjak bolup kezawym oýnyken, ýöne men ondan da ýene de ortak bir size şu eşitdirin, şu diýilýän zatlaryň tapawdyny dinleýän adamlar. Size näme diýýän diýär? Ölçümde näme diýip gurulýar bu heli? Edil Allah muradyny kýaly, ýer bilen gökdür. Şu wagtda men Muhammed Düýeje ak yol diledim. Вот, ак yol diledim. Не было ни одной майки, ни у кого. Когда закуплены за такие большие деньги 10 тысяч маек, это все было ихние оговорки.
Понимаешь, за один день Нагимов в курсе, я ему сказала Халмураду, этому Мухаммеду, Мухаммедага, кошуман, геракмиды ДВТ. Если бы мы их не оттолкнули от себя, вот этот результат был бы у нас тоже. Вот ДВТ, спасибо ДВТ, все сделал ДВТ. Вы поняли теперь, о чем разговор? Bizim liderlarımızdan Gaton'a çıkışlar etti. Geleni dine peyda oldu. Ama bizim ağzı birliğimiz hiç bir bize kemçilik getirmedi. Они специально хотели, чтобы показать, что это майки-то наши, майки-то народа. А они не хотят этого. Они хотят, чтобы их не партия. Это вот ДУЯДЖи и партия ДВТ. Они хотят показать, что только ихня. Эгер майкалар гийсе о халк боляра, халкың майкалар ол. Он обманом занимается. Они, говорят, подняли их, прикинь. Они подняли, без халка галдырдык. Не деп галдырды? О май гад, кому-то урод нужен, наверное, миллион скинул. Gözüňizi ýaly budaýdan hokkasy kändir. Gurrun etseň o Leninin ýazan kitaplaryndan kän çykar. Muň ýalany. Ýöne eşitişiňizi ýaly şu narjanyň ödüm munnodur. Gaty gowy düşünýärdi. Kimin kimdigini, kimin näme işläp beren hakdy. Sebäbi özüniň tejribesi olurundan gatyrla kandyr. Это подписчики подкупленные, с Ютуба подкупают и подписываются на них каналы, и так и стоят. Düşündünüz mü? Это не все те, которые слушают его, и не все те, которые выслушивают его претензии. Если посмотрите, там только определенное количество людей слушает. Edil şu sebäplem ahir soňy öz şahsy bähwidini taýlady. Innem ýurt içinden geden etdiklerini bagşlaryna diýip hökümet işläp başlady. Diýmek başda ýöne maşinik kuran bolsa, bu aýal inni watan dönükleri bilen ysnaşyp başlady. Şeýlemi? Innem şu Muhammed diýjek edek kesse. Ýaşuly, saňa näme gerek? Ana düşündirsene. Ya sana da şu Türkmenistan'ın bir bölümüne dişlidirtip söz verdilermi? Tohağını Washington'a gelip pasolistvan kapısını dipen olacaksın sen. Sen olur ama o pasolistvan içine edilip öğüne giren yer var yadına. Ya yatlı dayan olmasa sana. Yine sinedin adamlar. Şu meret aradığın sesinden lezzet alıp oturuşunu buladamıyım. Beyle gaharın kän olsa, rejimi, diktatora, meret oradığı onun şu taýda yüzüne näme üçin aýtmadym, näme üçin yüzüne tükürmedim. O halmadın yüzüne ara internetten tükürülýär, tügülüm. Siz kimin atoyna çok golýaňyz? Maşennikler. Ya bilmerse ütdüňiz bu zatlaryň hemmesini. Hawa illeşler gözüňiz intiham açylan okmaýyn. Düşünýän, siziň şu insanky esas soruňyzdan nähil boljagyny bilip oturýar. Soraýjaklaryndan onu näme üçin bular bar türkmenlerini daşyny üşürüp hiç haýsysyny diktatorun itlerine tawşyranyk şeýlemi? Bu soragyň jogaby gatan zatdyr. Ýöne oň üçin biraz siýasatyň öz başlyk düzümlerini düşünmek gerek. Hem siýasatyň daşyny hemme edilip beren oýunlaryň tapagyny seljermäge öwrenmek gerek adamlar. Şol sebäple meniň size bolaýjak ssenariýaň netijesini görkezjek bolýan. Şu halkın yarısından köprüğü şu an yurdun daşınına, doğru değil mi? %65%. Öyle şu daşındaki halkımız kem-kemden ayağa alıp uğranım görüntü dur. Ol onca adamların ağırlarını yapıp olmayacağını da rejimin taraftarları katı goğu düşünüyorlar. Halkım neyse kâm ığırsa ahir sonu bizi häzir olmasadı. Sonra dinleyip çaresini görüp uğrarlar. Köp yurtlar hem köp kurumalar. Demek halkın isteğine karşı yeni devir prezidenti öldürünü saylasalar, onunla ähli dünya cemiyetçilik plan ve kurumalan ümünlü rejime karşı sanksiyalar uğranıp başlar. Edil Orsi'de karşı kullanışlar yani şu an. Demek diktatör için yıkıcı çıkarga alıyor. O da halkın razıçılığını almak. Şeyle mi? Sizin üns vereyenim adamlar. Sizin ähliňizin güýji nähil täsiri var. Şu iň bolmanda Turkiýada, Kiprda, Amerikada edilip beren mitinglerden bularny barsa sıçyp oturýarlar. Siz olardan gorkýaňyz, olar bolsa sizden has beter gorkýar. Şoňa düşüneňde okmy? Gorkmadyk bolsa bu hokkalar çykarmalylar bular. Enjemi pul harjadyp agentlerini iýerip, şoňa düşünjek bolun. Şoň üçin size diýilýär.
çıkın miçinga, korkmağın, besedin in olmanın maske yapıp çıkın, yönü çıkın. Neyçe köp çıksak, neyçe köp birleşsek, halk olup adamlar, şonçu da kendiler, korkup titrep atıyorlar. Yönü öyle iyidirlik istedim, şu yankısını arayam. Ben hemen aklımı yettiyandır ha. Şu hükümetin Edil Lukashenko'dan meter öğrenilen şu tağıtı boşaltmacağını. Demek, diktatör için neyle çıkardı hala? Hani bir oynanacak kolum, üyüşüp çık. Hay berekelle Türkmenim, öğren orayı. Şol sürü deyip hataplayan halkın başına bir çopan akmak gerek. Yönü anamdar çopan. Ol anamdar çopanların arasında Muhammed işgərlerinden başka kimsenin yumuşunu beyle o bitip bilsin. Doğru değil mi? Yönü bu çopanın Edil Yekuye'de gelip tüteyene ne edip anandırıp bilir. Ençimi adamları. Değil mi? Bu iş için anamdar hem kömekçiler gerek. Doğru değil mi? Onun yaran kömekçileri niyeden tapacak? Sen böyle hakikattenim şu rejimi yığırınıp oturan adamların arasında. Yine şu yerde de, internette de önkü sonku çıkıvuran aktivistlerin arasında silcilik başlamalı. Uğur giden meydan, adam bahiram neyme, in olmanı her ikincisinin arkasında hökban bokçoğlu bağıdır. Kiminki ağdırak, kiminki köprek, ayağırda sen mıhımaşnik olsan, öndü yüğün açıp oturan aktivistim Türkmenistanlı olsa, onun arkasında hökban burada tapıp bulur. Doğru değil mi? İnnem öğrenip fikredik kurun. Eğer de sizin arkanızda pokçuluk bağı olsa, size de mahama işgari burun gelip sayla deyse, ya sen götün açıp garın ömrün bir avraya olursun, ya da bana kömek edip teyze diktatörün yanına bir kovucu vezipe saylap bilirsin değilse, siz özünün neyme sayılacak? Ben biliyorum, sizin köpüğünüz ocdan saylarsınız. Yönü beyleki tarafa yıkılacağım, tapılacağım ağır olmaz. Onun biliyorum. Bunların size şu konstitüsü ütgesi beter olur diyen ol, kulaklarında devşek oluyorlar. Hatta ne ama olur ençe mesapır ütgümendirimiş o artık konstitüsü. Hani niye de şu alınan kalalar mı? Olur bahane olur bular için. Sebebi ol ençe mesapır ütgüdürüp enlere olan konstitüsüamız olur ama işlemeyedi. Ne işler yani? Düğecülenim narcanım sizden kovduşun yapıda aslara. Doğru değil mi? Çoluklar. Onun belanı da kıykırıp yapıyorsunuz mu? Vaydat vidat yetişiverin deyip. Bu haramlı adının ehlisine bahana gerek değil mi? Hem teoriğinin merek hükmünü sürüyünü düşürmek gerek. Sonra da şu sürüyünün yurda girip yine de bir kulağını tağıta oturtmak gerek. Şunu görün de okmusunuz. İyileşler. Bolyağını koy diyeli sizin hemen tırkeşip birini geliniz mişin. Yurdum içine. İzminden şu Kurvanovi ya da Muzafferovani ya Düğücü'nün saylap hükümede oturduğum biliniz. Tağıtın üstüne. Olanım size Edil Hadir Kiyali İslam'da adımını bitirmeye vada verip otuyor. Yani fikir edip kurun. Saylo geçti, halk koşuştu, dünya uğramalarım Allah'a şükür dedi. Biraz vaktin tamam, aynı bir yıl geçmeyen, 2 yıl geçmeyen, teyade prezident, şu önkü siyali, önkü prezident yali, önkü dönemmedir uğulağını tuğlap başladı. Sebebi, muam öz erkiyoga bu hükümette. Sebebi, arkasında has bu işli adamlar otur. Eğer izinden samalo diyebiliyen ortalar, koronavirüs teoriyi. Şu sebeple bu adam sizler şu arkasında duran bu işleri neye mi deyseler şu nedir? Kean uğrap akıl sıranlarım neye mi yine de uğradan ne kurup verirler. Yine bu yedek sizi şu daşınla galan tükbülünün olabilmez. O dünya uğramaları ha anırda dursun. Sebebi köpsinin şahsiyetleri eyyam, mahama, belli. Ne edip mi? Şu pasport köpek deyilen aksadan sonra devlet ekiden. Şimdi düşünüp başlayalım mı? Neye mesela bu oyunlar edilip oturuyor. Yadını şu mitinglerden sonra öğülerini görkezip belli olan adamlar. Şimdi düşünüyorsunuz mu? Ne için birleşmeli deyip ilkaya Tursa vardılar, Kipra vardılar, o tayının kul edip davet kayıttılar, onun zaman berik geldiler. Sebebi şumat, Türkmen halkının apozisiya hareketinin yıllar berk duran aktivistleri Üstayda Amerika'da yerleşiyor. Şunun için yıllar mühim olan mesele nemeden avarat mahım için bize de öz çopanını takmak. Onun söylenen bizim ehli malumatlarımız bilmek. Kimin ne ehli karınlaşı, kimin sıvahı yurdun içinde. Yani bizim ne mi? Yurdun içinde köpüğün maşkalamızın var, karınlaşlarımızın var. Olanımız alojnaya diyor olsalar, şu Şeyh Murad'ın ukiyali, ona bizim özümüzden algap vararız şu diktatörün kapanına. Doğru değil mi? Neticede de ne mi? Halk
öz erkilen täze prezident saýlady. Ondan size bundan başka bilen körü gerek mi deyip sorarlar. Ähli dünýä. Diýmek, lalaçymdy ýene-de 30 ýyl garaşýarym. Haýsyňyz diýil galsaňyz, oňa çenli. Ýöne inni täze hökümet biriňden daşyny goýarmaz. Ýene ol bilen üstüne barmajak bolup. Anha, edil juňaly oýna çek bolýarlar siz bilen adamlar. Halk saýlar diýen bolýaňyzmy? Kim size saylamağa ruhsat türüyor diýäňiz? Sen böyle boş eliniz bilen ýurduň içinde. Ya avtomatly bolan öýdäňizmi? Samoladyň içinde menim. Sizin elinizden näme rejime aşy çykarýaly? Gapan ýapylansaňam dimiňizde mal bilmersiňiz. Siz köpüňiz şu atama bir-birinize inanman, kulağınızdan orkuşup berdiňiz. Öňde biriniň aýdýaly her bir halk öz padşahyna munasip diýipdir. Biz vara, şu öz killeğimizi işletmen öğrenýänçe, her bir yaltanmadyk maşenikler elmidama bizi ağırlap, kusap, özümüz eşek edip bulanyp döwran sürür. Şonu bilip galyň. Edil şu sebäplen bize şu wagt bizim öňüden çağalanmaz. Biraz akıl berip prosto zatlar öwrüçük bolup janyny jep bara berýärler. Ýöne bizim köpümiziň şinnem öz akıl huşumuzy killeğimizi tyşyklap bilemizok. Öz ýalňyşlyklarymyzy boýun almaga kişilik bilýäs. Şu sebäplen öňküden ötürem bulaşyp oturýarys. Iň gynançyl adam näme diýsene, biz sebäpli iň soňunda ähli halk ejir çekmeli. Şu halkyň içinde de bizim geljek nesillerimiz bardyr. Şonu unutmam, ýyleşler. Şoň üçin sabırly bolun. Eger öz ýalňyşlyklarymyzdan netije çykarmasak, onda türkmen halky äleme tüýünçe gul bolup geler. Şoňa ýol bermejek bolsaňyz, onu killeğinizi işletip başlaň. Eger öz aklyňyz ýetmese, onu iň bolmanyna ýanynızdaky has akylly bolan anamdar howsarlaryňyza kömek edin. Miýsiňe çykyň, hökman çykyň, her biriňiz, her bir ýaşaýan ýeriňizde halk bolup birleşiň. Lider bolup däl, halk bolup. Ana şonu biziň ýurdumyzyň gelejegi mänim bor. Ünsberýärmi? Ana Belarusiýa, Orsiýada nädip çykýar halk? Uğraýarlarym şolay. Yenjiýärlerim ýene edilýän poklar ýok. Sebä wasil eýep iň urady kellelerine. Ork şu otyrlar titrap hemmesi. Siz näme garaşýaňyz onda? Men wara şu görellik bundan size bir sılkajyk gözük enştaýda. Şu bir ýaşyjyk orta bolanjyk öz ýurduny garaşyny ortaýardyň. Orşa bolsa-da üstüje dinläp düşünjek bolun. Şu mert bolanjyk sözlerine. Ene hakyky watansewer adam. Bizim köpüýümiz var, şu bilýüşrümde de şu jawap patsanyň aň düşünjämiz müňden bir bölüm çykmaz. Şu sanyna, şu jawap ulanyň kanalyny gatmanly maslahatlarym bar. Nädip bu kim bilen ýoluny öldürtmeli. Adyny da bu patsanyň Igor Zhukov diýerler. Ondaşyndanam kän başga goýjy, manyly hem akylly wizeler bar. Şu patsan 22 ýaşynda bolmasa, çağı ýene şu çağı bizim köpüýümizde kärna döwrüne bilýär. Girin, seredin, instörün, onzawam ýatda saklan. Ýyleşler, inni sizin çağalaňyz özüňizden akyl bolup ýetişdi. Şoňa goýulmaly türkmenler. Ulumsylyk etmeler, gaýtap begenmeli, görelli almaly şolardan. Şolardyr bizim geljegiňiz. Şolaram ýurdumyzy öňe sürjekler. Eger siz ýurdu isleýän bolsaňyz, gelecek isleýän bolsaňyz, nesil isleýän bolsaňyz, türkmeniň mertebesini aladysyny edýän bolsaňyz, onu köçe çykyň, bilejek birleşiň. Şopanlaňyzy ýok edin, gümedin, bir-birine howsarçylyk edin, türkmenler. Aman sag oturuň, ýyleşler.